Birinji synpa baran badyna çagaň eline näme berýärler? Pul däl ýöne. Näme berýärler çagaň eline? Kitap berýärler. Şu jigimize goşa bäşlik. Näme kitap? Harplyk kitap. Bu jigimize goşa bäşlik. Günleriňizi getiriň häzir. Harplyk kitabyň birinji sahypasyny açýas welin, haýsy harp dur çagalar? A harp dur. A harpdan şu döwlet ojagyna näme arzuw etsek bolýar? Altyn däl ýöne. Agzybirlik! Şu döwletli ojakda agzybirlik höküm sürsün. Çagalar, şol harplyk kitabyň ikinji sahypasyny açýas welin, haýsy harp dur? B harp dur. B harpdan näme arzuw etsek bolýar? Brilliant däl ýöne. Bagtyýarlyk! Şu jümlede goşubersin. Şu döwletli ojakda bagtyýar durmuş höküm sürsün. Ýaşa! El çarpýas!